Salam hemmäňize. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Bu telefonlary gördüňizmi? Şularyň hemmesi meň podpisçiklerimiňki. Hawa, biz şu gün A restorada ine görşüňiz ýaly myhmançylyga geldik. Ýagny ýöne myhmanam däl, biz gaty gurpluja gelen myhman. Jübimiz pully gelen myhman. Hawa. Ýagny biziň sponsorlarymyzyň beren pullaryna biz hemmesine telefon aldyk. Oňa-da 20 sany telefon düşdi, ýöne bärde düşdi. Şu iPhone-yň hyrydary bolup durlar-da, o düşünýän. Siziňki bolar, biziňki. Hawa, bu iPhone-am siziňki bolar. Hawa, birinji esasy iPhone 13 siziňki, kim birinji ýere, iň glawny prizimiz bolar. Ondan ýene-de Redmi Note 11. Umuman ýene-de men köpeltmekçi. Şonuň üçin hem sponsor boljaklar ýene bir iki günden men başlaryn. Şonuň üçin hem ýene-de sponsor boljaklar maňa ýazyp bilerler. Hawa, nomer ine şu nomerlere belläň. Ine men belledim. Şu nomerlere jaň edip, pullaryňyzy gowşursaňyz men şolaryň hemmesine öz podpisçiklerime bir nähili diýen, mukaddes Oraz aýyny bir ýylgyrdasym geldi. Şu taýda hiç hili neme ýok. Biri sponsorlara podpisçikli bolýar, podpisçiklerem nemeli bolýar, telefonly bolýar. Bizem näme? Hawa, kaka obýçno, abraýly bolýar. Hawa, görşüňiz ýaly. Gök önümde telefon. Hawa. Şonuň üçinem iň uly bir, iň gyzykly geçýän onlaýn konkurs, ýagny meň sahypamda galyň, biz bilen galyň, gatnaşyň, podpisçikler aktiwny boluň. Nesip bolsa ýene 2 günden başlarys. Ara soran bulara-da sag bolsun aýdýas. Sponsorlaram Ha, ha, sponsorlar howlaýar, esasy ýygnaýarlar-da şu sponsorlar. Sag boluň hemmäňize.